Gülalek. Dinleýänmiş. Şopur çağırın. Böyle çağırýanmış. Salam aleykum as. Waaleykum assalam. Geldinmi? Sağlıklı mısın? Emet eline kağıdılar uçkal. Belle şulantlary. Aydyyorum as. Loşko. Vilka hersinden 30 santınalar. Mantıqadan. Börek süzülýän. Ondan hoglada 6 adamlyk stol. 25 kvadrat metr kavrali. Ondan näme diýin aşganaň mebelini çağılar oýnap döküp da şoň tutup açdylar haqqaýda ýersinmi. Bir blender, mikser, pilsos. Ondan ejemlere barýan ustalar işap ýörendiler. Şolardan sonra näme gerek-gerekdi bolsa olaryň belleşdirip ýarym sagatyň dogamalyna getirgen. Men ýygnaga geldim ýarym sagatda. Böyle as. Böyle. Bah. Munşular yarım saatin içinde. Näde baryp geçtirsem käme? Bassam keldi bir ýerinem käne. Sen hiç saat alat etme. Akkaya kuruluşu karayipler dükkanına bar da elinde kağıdı verdi, kaydı ver. Ölleri elter eltmeliyerin olun. Akkaya, çıktı izin aya.